Bire bar Türkmense. Elbette. Ýöne ýolu bar. Dil zat var. Yolu var. Stiller var o. Türkmen dilinde aýdym aýtýan diýen. Bizim Türkmen başlarımızdan kim dip goýup dinleýän ya tanaýan O men söýgül bagjym bar Nur Muhammed Meret. ol pikirimçe Türkmenlerin hemmesinin söýgüli başçysy. Soň hazır söýýän Halipalamdan Hacı Azam Mehmedip soň kän hemmesini söýýän dogrusyny aýtsam özüm olaň adyny aýtsam ýani tenem jymyrdak diýe dogrusyny aýtsam Kanunda bar näme diýe özüň adam tartýar da özüni. elbette. Şu wagt indi Osman bizde gynansak da oğurluk aydınları aýtýan aydymçylarymız var, oğurluk aydımlar var. Oğurluk aydımlara sen näl garaýan? men ogurlap aýdamakdan ýöne aýtdym Türkmenistan kän aýdymlaryny aýtdym, halk aýdymlaryny aýtdym. Halk aydym aýtmak oğurluk däl. Yok, estradasyny kän aýtdym, estradasyny hem aýtdym. Şunu aýdaýyn, meni görüp oturalmasa şu wagt geçirmem sorarym. Merden kalk geldim, gelsen ýarym bar, siz onu eşitmedikler, onu men aňyrda işlep aýtdym. Hadi YouTube'a girip görseňiz bar.